Türkmenistan'dan Türkiye okuwçy getirip bilýäsmi? Türkmenistan'dan Türkiye gelmek üçün näme etmeli? Hemmäze salam, men Gözel. Bugün size şu iki sorumun jogabyny bu videoda tapyp bilersiňiz. Videonun soňuna çenini görmägi unutmaň. Şunun bilen bilelikde bize kän soraýaňyz, kommentariýalarymyza ýazýaňyz, Türkmenistandan okuwçy getirýäňizmi? Hatta soňky paýlaşan videomuzda da şeýle kommentariýalar geldi. Şu wagt Türkmenistan'dan ýollaryň ahlysy ýapyk, siz näde getirip bilýäňiz, siz ýalan sözleýäňiz ýa-da aýtýan zatlaryňyz dogrymy diýip köpüňiz soradyňyz. Men bu videonu çekmeýimin sebäbi şu soragyňyza jogap bermek. Eger siz Türkmenistan'da bolsaňyz, bize ýüz tutup bilýäňiz, şular ýaly biz sizin üçün üniversitede başvurular şu wagt dowam edýär we üniversitede sizin üçün başvuru çakyl katyny almak üçün sizin adyňyzdan dokumentlaryňyzy uratýaňyz. Biz başvurularyňyzy edip berýäs. Ýöne şular ýaly. Hiç ýeli Türkmenistan'dan gelmeňizde sizin kömek edip bilmeýäs. Ýöne size siz öz ýaşaýan ýeriňizdäki bilim bölümine gitýäňiz, bilim bölümine gidip öz ýagdaýyňyzy düşünürýäňiz we bilim bölüminiň size beren maslahaty boýunça hereket etmäne başlaýaňyz. Şular ýaly ýagdaý we mysal üçin biz geçen 2021-nji ýylyň awgust-sentýabr aýyna bilim bölümü sanawy almana başlady okuwçylary we şolan gelmek üçin biz 50 san okuwçymyza çakyl katlary uratdyk. Şo çakyl katlarynyň içinde hususy üniversitetler ama döwlet üniversitetleri ama hususy we döwlet üniversitetiniň çakyl katlarynyň näme tapady bar diýseňiz şular ýaly. Biz hususy üniversitetden başlaýan. Hususy üniversitette ilki bilen şeýle öň çakyllyk bolýar. Öň çakyllyk sizin hiç ýyl dokumentlaryňyzy oňarmanyňyza kömek edip bilmeýär. Diňe ştaýda banklaryň öz hasaplary bolýar. Şoňa özel hususy üniversitetde pul ýatyrmaly bolýaňyz. Ýöne iň az $1000 ýakyn pul öňünden tölemeli bolýaňyz. Soňundan puluňyzy töläňizden soň size hususy şular ýaly glavny çakyl katyny uratýar. Siz buň bilen ähli dokumentlaryňyzy düzeltip bilersiňiz. Ve döwlet üniversitetleriniň näme tapady bar diýeňizde döwlet üniversitetlerine şular ýaly ýagdaý bar. Biz studentskiy spravka alyp berýäs sizin üçün. Ilki çakyl katyňyzy uradymyzdan soň bir aý ýaly meselem gelmeli möhletiniz bolýar. Eger siz bir aý ýaly möhletde gelip bilmeýän bolsaňyz, siz bize ynanç katyny uratýaňyz. Biz sizin ýeriňizde üniversitede ähli puluňyzy, ähli töleýäňizi töläp, şular ýaly studentskiy spravkaňyzy alyp bilýäs we bu studentskiy spravka 6 ay ýaly möhleti we 6 ay ýaly wagt bolýar. Siz 6 ay içinde gelip bilseňiz ere. We şunuň bilenem 50 sanly okuwçy çakyl kat alyp beripdik diýip aýdypdym. Bu çakyl katlaryny biz Türkmenistandaky sanawdaky üniversitetlerden alýar. Sebäbi Türkmenistan sanawdaky üniversitetler bolmasa kabul etmeýär. Sanawdaky üniversitetleriň meselem hususy üniversitetler, döwlet üniversitetlerinden ama meselem ştaýda size görkezeýin öz çakyl kat alyp beren okuwçylarymyzyň çakyl katlary bar. Bolu, Abant, İzzet, Baysal üniversitesinden, Berde 9 Eylül üniversitesinden çakyl katlarymyz bar. Aksaray üniversitesinden we Gaziantep üniversitesinden çakyl katlary alyp berdik we bulan meselem sentyabr we awgust aýyna 2021-nji ýylda biziň Türkmenistan sanawdaky üniversitetlerden çakylyklar kabul etmäne başlanýa gelip bilen okuwçylarymyzdan bar, gelip bilmän imtihan oçuruna garaşan, nowatynyň ýetmesine garaşan okuwçylarymyzdan bar. Ve şeýle diýesim gelýär, hususy üniversitetler diýemizde Medipol üniversitesinden çakyl katlaryny alyp berýäs diýipdim. Çünkü biz Medipol üniversitetiniň ýetýärli şeýle görkezeýin vekili bolduk. Biz sizin ýeriňizde üniversitetten meselem ynanç hatyňyz bolmasa-da sizin ýeriňizde üniversitetten hakyky şular ýaly studentskiy spravkaňyzy alyp bilýäs. Bunuň üçin bize ýüz tutup bilersiňiz. Umuman aýtsak, umuman şeýlelik bilen jemlämizde Türkmenistandan sizin bäri gelmeňizde, Türkiýe gelmeňize kömek edip bilmeýäs. Siz bilim bölümüne gitmeli bolýaňyz. Bilim bölüminiň size beren maslahat esasyna da soňundan bize ýüz tutmaly bolýaňyz. We sizin üçin başga da eger maňa soraglaryňyz bar bolsa, kommentariýamyza ýazyp bilersiňiz. Biziň YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Meni dinläňiz üçin sag bolun.